Salam ildeşler. Salam ýigitler. Sapar aga, Abdyrahman bey hoş geldiňiz. Ýa salam Eziz. Abdyrahman salam, ildeşler salam. Buýur Eziz eke. Hawa, bu gün ýene-de bir-birinden gyzykly temalarymyz şolaryň biri. Temamyzyň ady Zäherden ölmekmi ýa-da narhozsyz operasiýa diýen ýalak bir temanyň başlygyny aldyk. Bu näme üçin aldyk? Häzir wideonyň ilerleýän minutlarynda gürrüň ederis. Näme başda düşüniksiz bolup biler. Esasy temamyz näme hakynda? Arhiwleriň, esasanam KGB arhiwleriniň näme üçin açylmaýanlygy ýa-da näme üçin açylmalydygyny, açan ýurtlar näme gazanypdyr, açmadyklar ýa-da şu arhiwleri açmasak nämeler garaşýar diýen ýalyk şu te soraglaryň üstünde gürrüň etmekçi. Ilki bilen wideo ýazgymyzy diňläli. Hemişeki bolşy ýaly ondan soň. Eziz rugsat berseň ýaňky wideony başlamakak bir öňlemesini neme edeli gyzykly bolýarlyk. O bolmasa adamlar gyzykly bolmasa kän diňlänoklar ekende. Bolýar bolýar. Neme Meň assistentim bar, Soltan Sanjar diýip. O gowy oglan. Öň Soltan bolan hakyky hemme zady bilýär. O şoňa sorag berýän-de. Ine, biz bäş-alty ýyldan bäri şu KGB-niň arhiwini açmaly, näme üçin açylanok? Hökman açylmaly, şu açylmasa bolanok. Diýýär welin hiç gulak gabardýan ýok, gyzyklanýan ýok, reaksiýa berýän ýok diýip sorag berýän-de. Soň üstüne ýene-de ýetirýän, halka däl, şu KGB-niň arhiwini gorap ýören gizläp ýören adamlara açyp beriň diýende. KGB-niň işgärlerine. Özem hökmany suratda şony öwrensinler. Öwrenmek şerti bilen. Şeýle edilende şolaň bir ýyldan soň ýagdaýy nähilek bolar, iki ýyldan soň nähilek bolar, üç ýyldan soň nähilek bolar diýen soraglary berdim-de. Onnoň şu barada dünýede ýazylan-pozulan, çykyş edilen näme material bolsa çöple diýip onnoň şony ýygnadyk. Soňam şoňa esaslanyp razlom diýýär-de orsça. Şol adamlar içinden öz-özleri döwlerler diýýär. Ol halk bilen neme däl, özleri şo KGB şu zatlary gorap ýören, şu zatlary halka ýetirmän ýa-da ulanyp ýören edaraň özi öz içinden. Kimsi özüni asar, kimsi dälirär, kimsi aýrylyşar, kimsiniň pikiri düýbünden üýtgär we şuňa meňzeş zatlar bolar. Oňa nemelerinem aýdýar-da, faktlaryny bilen getirýär-de. Hakykatdanam gaty gyzykly Sapar aga. Hawa, nä şoň demesini onnoň o şoň üçin açýan däldirler diýip neme diýýär-de. Men diýdim, onuň dogry bolmagy mümkin, welin öň ýöne beýleki tarapy bar diýdim. Hawa. Ýöne açmasaň Bu döwletler ýaşaýşyny dowam etdirip bilenok diýdim-de. Açmasaň ölýäň, açsaňam şular ýalak nemesi bar-da. Problemasy bar. Bu problema geçiji. Ýaňky muny. Bejerip bolýan neme problemada. Turbulans diýip şeýdip kabul et diýip neme etdik. Nä tema şoň üçin wajyp. Şu temany çözmän hiç bir döwlet, men ýeke Türkmenistanyň gürrüňini edemok, ähli postsowet nemesinde taryhy bilen ýüzleşmedik döwletleriň hemmejesini öz içine alýar. Meni ýöne has gyzyklandyrýany Türküstan diýip alýan-da, Orta Aziýa, Täjigistan, Gazagystan şolar bilen neme. Şolaryň birinde-de geçilenok. O geçmän ýalanyň içinde-de ýaşap bolanok-da. Bu bir zäher. O jemgyýetiň içindäki zäher. Şuny açman sen ýalanyň içinde gelejegiňi gurnap bileňok. Gurnalmasy mümkinem däl. Oňa-da taryhy subutnamalar bardyr. Ýöne şu kynçylygy dik durup kabul eden ýurtlaryň hemmejesi aýakda diri. Ölen birem ýok. Ýöne şuny geçirmedikleň birem aýakda däl. Normal şekilde. Şeýleräk muň öň taryhy bar. Şony aýdaýyn diýdim. Indi siz dowam etdiriberiň. Hawa. Sag boluň, sag boluň. Hawa, onda başlap bileris. Düşünün ki son 10 yıldır aynı ofiste çalıştığınız, yani her sabah kahve içip dertleştiğiniz, belki de evinizin anahtarını emanet ettiğiniz o en güvendiğiniz iş arkadaşınız var ya, Hı hı, evet. işte o kişinin yıllar önce ailenizin hayatını mahveden o gizli polis raporunu yazan kişi olduğunu öğreniyorsunuz bir gün. Gerçekten kabus gibi bir an. İnsanın kanını dondurur. Aynen öyle. O an hissedeceğiniz ihaneti, o midenize inen yumruyu bir hayal edin diyorum dinleyicilerimize. Şimdi bu kişisel felaketi alın ve bütün bir ülkenin, milyonlarca insanın bu gerçeği aynı gün, aynı saatte öğrendiğini düşünün. Bütün bir toplumun aynı anda bu şoku yaşaması yani. Kesinlikle bütün bir devlet mekanizmasının, işte bakanlıkların, okulların, hastanelerin bu ihanet ağıyla yüzleştiği o anı hayal edin. Bugün sizinle tam olarak bu patlamaya hazır bombayı konuşacağız. Çok da ağır bir konu aslında. Öyle, bugüne kadar hep halının altına süpürülen, devletlerin o kapalı kapılar ardındaki en karanlık sırlarını, devlet arşivlerini masaya yatırıyoruz bu derinlemesine analizimizde. Bu gerçekten de yani modern devlet yapılarının karşılaştığı el sarsıcı sınavlardan biri bana sorarsanız. Bugün incelediğimiz belge hani öyle yüzeysel bir tarih okuması falan değil. Kesinlikle değil. Karşımızda resmen bir devletin anatomisini çıkaran, geçmişin zehriyle geleceğin inşası arasındaki o ince ve tehlikeli çizgiyi anlatan kusursuz bir stratejik analiz duruyor. Evet, bugün masamızdaki kaynak çok özel. 2026 yılında Sapar Iklım tarafından hazırlanmış, yapay zeka asistanı Sultan Sancar'ın da analitik yardımıyla doğrudan Notebook LM analitik birimi için yazılmış son derece sarsıcı bir stratejik not. Başlığı bile aslında meselenin ağırlığını hissettirmeye yetiyor. Aynen. Başlık şu, arşiv kırılması, kriz ve yozlaşma arasında stratejik bir seçim. Konumuz da post-Sovyet Türkistan devletlerinin bu KGB arşivleri konusunda karşı karşıya kaldığı o devasa tarihi ikilem. Ki bu çok tartışılan bir meseledir. Kesinlikle. Ancak bu verilerin en büyüleyici yanı, hani sağmış solmuş tüm o siyasi gürültüyü bir kenara bırakması. Meseleye tamamen analitik bir stres testi olarak bakıyor yazar. Bir devlet mekanizmasının hayatta kalma denklemi olarak yaklaşıyor olaya. Tam olarak bu. Belge bize bu seçimin basitçe işte tehlikeliyle güvenli arasında bir tercih olmadığını söylüyor. Yani ortada arşivleri açarsak başımız belaya girer, kapalı tutarsak güvende oluruz gibi bir rahatlık yok. Keşke o kadar basit olsaydı. Keşke. Seçeneklerimiz aslında çok daha acımasız. Şöyle diyor metin, ya acı verici kanlı bir iyileşme süreci, Ya da sistemin yavaş yavaş sessizce çürüyerek ölmesi. aynen öyle. Seçim bundan ibaret. Biliyor musunuz bu ikilem dışarıdan bakıldığında çoğu zaman çok yanlış anlaşılıyor. Yani birçok insan devletin arşivleri kapalı tutmasını bir tür koruma kalkanı olarak görüyor. Bir stabilite aracı gibi, değil mi? Hı hı, aynen. Eğer bu kutuyu açarsak kaos çıkar. O yüzden hiç dokunmayalım ve yolumuza devam edelim düşüncesi son derece yaygındır toplumda. Kulağa da çok rasyonel geliyor aslında ilk başta. Kesinlikle rasyonel gibi tınlıyor. Ancak incelediğimiz stratejik not bu kapalı tutma halinin yarattığı o sahte stabilitenin hani asıl devleti içten içe kemiren üç devasa sistemik tehdit yarattığını adım adım kanıtlıyor bize. Neymiş bu tehditler? Bu tehditlerin ilki çok ama çok derin bir kurumsal yozlaşma. Ha, bu kurumsal yozlaşma kavramını biraz deşelim istiyorum burada. Tabii buyurun. Şimdi yozlaşma dediğimizde insanların aklına genelde şey geliyor, işte devlet ihalelerine fesat karıştırılması, memurların rüşvet alması falan gibi şeyler. Evet, klasik yolsuzluk algısı. Aynen. Ama belgenin bahsettiği yozlaşma bu değil sanırım. Çok daha yapısal, devletin genetiğine işlemiş bir bozulmadan bahsediyor yazar, değil mi? Tam isabet. Kurumsal yolsuzluğu devletin kendi kendini temizleme yeteneğini tamamen kaybetmesi olarak tanımlıyor Saparıklım. İşin mekanizması şöyle işliyor aslında. Nasıl işliyor? Arşivler kapalı kaldığında o geçmişteki suçlar, suistimaller, ihanetler yok olmuyor. Hani buharlaşıp uçmuyorlar. Sadece kasalarda kilitli tutuluyorlar. Gizleniyorlar sadece. Evet ve bu sırların varlığı bürokrasi içinde devasa bir gayri resmi şantaj ekonomisi yaratıyor. Şöyle düşünün, bir genel müdür var diyelim. Tamam, düşünelim. Bu kişinin geçmişte rejim adına yaptığı karanlık bir iş arşivde bir dosya olarak duruyor. Bu kişi liyakatle, başarıyla veya kanunlara uyarak değil, sırf o dosya ortaya çıkmasın diye üstlerine sadakat göstermek zorunda kalıyor. İnanılmaz. Yani terfiler yeteneğe göre değil, kim kimin sırrını biliyor üzerinden yürüyor. Aynen öyle. Kim kimi kontrol edebilir mantığına göre dağıtılıyor o koltuklar. Hal böyle olunca da rüşvet veya adam kayırma arizi bir hata olmaktan çıkıyor. Sistemin kendisi oluyor. Çok doğru. Doğrudan sistemin işletim sistemi yani yapısal bir norm haline geliyor. Devlet o hastalıklı hücrelerini atamayan, bağışıklık sistemi çökmüş bir bedene dönüşüyor açıkçası. Ya bu inanılmaz derecede ürkütücü bir tablo. Düşünsenize, liyakat sisteminin yerini tamamen bir şantaj dengesi alıyor. Peki ama e, bu yapıyı en tepeden yönetenler? Siyasiler yani. Evet hani yeni seçilen, reform vaat eden siyasi liderler, elitler bu çarkın neresinde duruyor? Sonuçta tepedeki isim değiştiğinde sistemin de biraz olsun değişmesi gerekmez mi normalde? İşte belgenin işaret ettiği ikinci büyük tehdit tam olarak bu noktada devreye giriyor. Buna elitlerin siyasi mumyalanması diyor belge. Mumyalanma. Çok çarpıcı bir tabir. Gerçekten öyle. İktidar değişimleri sadece kağıt üzerinde kalıyor çünkü. Nedenine gelirsek, kapalı arşivlerle yani sırlar üzerinden yönetilen bir düzende iktidar gücünü anayasadan veya hukukun üstünlüğünden falan almıyor. Gizli belgelerden alıyor. Aynen, gizli belgelerden almaya başlıyor. Bakın hukuk öngörülebilirdir. Herkes için aynı kurallar geçerlidir, değil mi? Hı hı, evet. Ancak sırlar insanları rehin alır. Yeni bir lider veya yeni bir elit jenerasyon iktidara geldiğinde o bürokrasinin dehlizlerindeki gizli dosyaları da kucağında buluyor bir anda. Yani eski rejimlerin günahları yeni yönetimin sırtına biniyor. Kimse temiz bir sayfa açamıyor aslında. Açamaz. İktidardaki o klanlar ve güç odakları devletin çıkarlarını falan korumak için değil, kelimenin tam anlamıyla arşivdeki iskeletleri korumak için birbirleriyle savaşıyorlar. Bir ülkeyi yönettiğinizi sanıyorsunuz ama aslında yaptığınız tek şey dev bir dolabın kapağını var gücünüzle kapalı tutmaya çalışmak ki içindeki o iskeletler dışarı dökülmesin. Çok çok iyi bir benzetme. Liderler de o dolabın kapağını tutan bekçilere dönüşüyor zamanla. Bu mumyalanma kavramı cidden durumu çok iyi özetliyor. Yaşayan, nefes alan, hani değişime adapte olan bir organizma yerine iç organları boşaltılmış, sadece şeklini koruyan ölü bir yapı. Kesinlikle. Dışarıdan sağlam görünüyor ama içi tamamen kof. Peki, e, devlet kurumları böyle çürürken, elitler mumyalanırken sokaktaki vatandaşa ne oluyor? Bu yavaş ölümün toplumsal boyutu ne? Biz bunu nasıl hissediyoruz? Yavaş ölümün aslında en trajik ve geri dönüşü en zor olan aşaması da bu. Belge buna toplumun geleceğini kaybetmesi diyor. Geleceği kaybetmek. Evet, çünkü kapalı arşivler toplumun kolektif hafızasının sahte kalmasına neden oluyor. Kimin kahraman, kimin hain olduğu gerçeğe göre değil, devletin o anki çıkarlarına göre kurguladığı mitlere dayanıyor. Kendi tarihini uyduruyor yani devlet. Aynen öyle. Sapar Iklım bunu belgede tarihsel körlük olarak tanımlıyor. Toplum geçmişiyle ilgili sürekli bir sansür ve yalan bombardımanı altında yaşıyor düşünsene. Hani şey gibi eğitim sisteminde okutulan tarihle insanların evlerinde dedelerinden ninelerinden böyle fısıltıyla dinledikleri tarih birbirini tutmuyor. Tutmaz tabii. Ve bu çelişki nesiller boyunca biriktiğinde devasa bir güven erozyonu yaratıyor toplumda. Vatandaşın devlete, kurumlara, hatta kapı komşusuna olan güveni bile temelinden sarsılıyor. Çünkü kimin ne olduğu, geçmişte ne yaptığı belli değil. Tam olarak bu. Ulusal kimlik gerçek bir zemin üzerinde yenilenilmiyor. İnsanlar yalanlar üzerine kurulduğunu içten içe bildikleri o sisteme aidiyet duyamazlar ki. Çok haklısınız. Ortak bir gelecek vizyonu inşa edilemiyor. Çünkü o vizyonu üzerine inşa edeceğiniz zemin, yani geçmiş, tamamen bir kurgudan ibaret. Zemin çürük. Zemin çürük. Temeli böyle mitler ve yalanlar olan bir devlet yapısı, dışarıdan gelen ilk ciddi krizde, ki bu bir ekonomik buhran olabilir, jeopolitik bir sarsıntı olabilir, kendi ağırlığı altında çökmeye mahkumdur. Yani en ufak bir rüzgarda yıkılacak bir kağıttan şato gibi. Kesinlikle. İktidar geçmişin sırlarına hapsolduğunda dünyanın hızına ayak uyduramaz. Bu yüzden o övündükleri sahte stabilite eninde sonunda yıkıcı bir çöküşle bitecek olan garantili bir yavaş ölümdür. O zaman burada durup biraz şeytanın avukatlığını yapalım. Yapalım, dinliyorum. Diyelim ki bu saydıklarınızın hepsi doğru. Hastalık bütün bedeni sarmış, liyakat tamamen yerini şantaja bırakmış, toplum deseniz yalanlarla uyutuluyor. Ama dışarıdan baktığımızda hani sokaklarda tanklar falan yok. Evet, günlük hayat devam ediyor. Ekonomi bir şekilde dönüyor, devlet binaları açık. Yani bir düzen var ortada. Dinleyicilerimiz haklı olarak eğer bu kapıları açmak, bu devasa sır perdesini yırtmak devletin çökmesine neden olacaksa neden o zehirli ama işleyen düzeni bozalım ki diye düşünebilir. Çok insani bir refleks bu. Değil mi? Arşivleri açmak gerçekten bir çözüm mü yoksa resmen bir intihar mı? Sapar Aylıklam'ın o stratejik notunda bahsettiği, arşivlerin getirdiği o kısa vadeli şoklar, o gerçeğin bedeli tam olarak neye benziyor? Şunu söyleyeyim baştan, arşivlerin açılması süreci belgede hiçbir şekilde romantize edilmiyor. Oh, neyse ki. Aksine son derece pragmatik ve sert bir gerçeklik sunuluyor bize. Arşivlerin açılması devasa, yıkıcı ve çok boyutlu kısa vadeli şoklar yaratır diyor yazar. Nedir bu şoklar? Bu şok dalgalarının ilki bürokrasinin ve toplumun kalbini vuran o psikolojik şoktur. Arşivler açıldığında onlarca yıldır biriken o zehir bir anda sisteme salınır İnsanlar gerçeklerle yüzleşir. ve bu yüzleşme çok ağırdır. Devlet kurumlarında çalışanlar arasında devasa bir tükenmişlik başlar. İnsanlar yıllarca yan yana çalıştıkları amirlerinin, mesai arkadaşlarının kendileri hakkında ispiyonaj yaptığını, rapor yazdığını öğrenir. Ya bu korkunç bir şey. Hem de nasıl. Ve bu sadece bir dedikodu olarak da kalmaz. Bildiğiniz imzalı, mühürlü belgelerle ortaya çıkar her şey. Bakanlıklarda, devlet dairelerinde o güven bir günde sıfıra iner. Sıfırlanır tabii. Bir devlet dairesinde çalıştığınızı düşünün mesela. Arşivler açılıyor ve öğreniyorsunuz ki sizin yıllarca o terfi almanızı engelleyen raporu yazan kişi her gün yüzünüze gülümseyip günaydın diyen müdürünüzmüş. Tam bir yıkım. Veya daha kötüsü var. Hani eşinizin ailesinin o yıllar önce sürgüne gönderilmesine sebep olan kişi alt kat komşunuzmuş. Bu mikro düzeydeki insani travmalar birleştiğinde devleti resmen durma noktasına getirmez mi? Getirir, felç olur bürokrasi, çatışmalar başlar, istifalar peş peşe gelir. Devletin günlük yönetilebilirliği dramatik bir şekilde düşer. Ama anladığım kadarıyla psikolojik yıkım işin sadece insani boyutu, ilk aşaması. Bir de bunun tepedeki güç savaşlarına yansıması var değil mi? Siyasi bölünme dediğimiz o ikinci şok dalgası nasıl işliyor? İşin aslında en tehlikeli, en kaotik aşaması tam olarak burası. Arşivler açıldığında O tozlu belgeler bir anda siyasi silahlara dönüşür. Nasıl yani? İktidar dikeyindeki o yıllanmış, görünmez anlaşmalar bozulur. Siyasi klanlar, rakip gruplar veya yeni yükselen o genç figürler ellerine geçen belgeleri rakiplerini tasfiye etmek için kullanırlar. Bir şantaj malzemesine dönüştürüyorlar. Evet, bir karalama ve imha aracı olarak kullanmaya başlarlar. Medyaya sürekli her gün yeni belgeler sızdırılır. Bakın dünün kahramanı aslında gizli servisin adamıymış. Manşetlerini görürüz her sabah herhalde. Aynen öyle manşetler atılır. Yıllarca gücünü sırlar üzerinden sağlayan o otorite hiyerarşisi, iskambil kağıdından bir kule gibi çöker gider. Kimsenin kimseye emir veremediği, herkesin birbirinin açığını aradığı korkunç bir güç boşluğu doğar. Kurumların tamamen birbirine girdiği tam bir kaos ortamı yani. Ve kaynak metnimiz üçüncü bir şok dalgasından da bahsediyor. Kurumsal türbülans. Evet, türbülans aşaması. Deneyimli bürokrat kadrolarının korkudan veya işte ifşa olmaktan dolayı topluca işi bırakması, belgelerin kara borsaya düşüp bir bilgi ticaretine dönüşmesi falan, hatta karanlık yapıların gayri resmi nüfuz gruplarının bu boşluktan faydalanıp devlete sızmaya çalışması. Hı hı, hepsi yaşanıyor. Şimdi bakın burada bir dakika durmak istiyorum. Tabii. Çünkü şu an sizinle çizdiğimiz bu tablo hani bir iyileşme sürecinden çok resmen bir devletin kıyamet senaryosuna benziyor. İstihbarat belgeleri kara borsada satılıyor, bakanlıklar kilitlenmiş, siyasetçiler birbirine şantaj yapıyor, liyakatli liyakatsiz herkes istifa ediyor. Dışarıdan bakınca tam bir felaket gibi görünüyor. Doğru. İnanıyorum ki şu an bizi dinleyen birçok kişi ya böyle bir kaosu, böyle bir çöküşü bilerek ve isteyerek göze almak delilik değil mi diyordur. Yani ilacın yan etkileri hastalığın kendisinden bile daha ölümcül görünüyor. Neden bir devlet kendini bile bile bu cehennemin içine atsın? Ya bu tepki psikolojik olarak çok anlaşılır bir tepki. Çünkü insan beyni ani ve şiddetli acıdan kaçmaya programlıdır. Hani refleks olarak geri çekiliriz. Kesinlikle. Ancak analitik bir çerçeveden baktığımızda yazarın burada kurduğu devasa bir kavramsal ayrım var. Yaşanan bu kaos sistemin yapısal çöküşü falan değil. Bu çok şiddetli bir kurumsal türbülanstır. Yani bu şok geçicidir. Geçici bir fırtına. Evet. Bakın arşivlerin kapalı kalmasının yarattığı yozlaşma, bedeni sessizce ele geçiren ve sonu %100 kesin ölüm olan bir kanserdir. Arşivlerin açırması ise o kanserli tümörü söküp atmak için hastayı anestezi olmadan ameliyat masasına yatırmaktır. Anestezisiz ameliyat. Çok çok sert bir analoji ama çok net. Neşter vurulduğunda o hasta kan kaybeder, devasa bir acı çeker, işte enfeksiyon riski doğar, kalp ritmi bozulur. O an sadece ameliyat masasına bakarsanız, hani bilmeseniz, doktor hastayı parçalıyor, onu öldürüyor dersiniz. Gerçekten de öyle görünür. Oysa o acı, bedenin hastalıktan arındığının, zehri dışarı attığının en büyük kanıtıdır. Arşivlerin açılması tam olarak budur işte. Kısa vadede bir cehennem yaşanır, devlet kurumları sarsılır. Ama o fırtına dindiğinde o şantaj ekonomisi bitmiş olur, liyakat mekanizmasının önündeki engeller kalkar, yeni nesillerin önü açılmış olur, hasta o masadan ayağa kalkar. Diğer seçenek neydi? Kapalı tutmak. O da masadan kaçıp kanserle beraber ölmeyi seçmek. Aynen öyle. Yavaş yavaş ama garantili bir şekilde örmeyi seçmektir o da. Ameliyatın acısıyla hastalığın çürümesi arasındaki bu fark gerçekten bence çok aydınlatıcı oldu. Yani kriz yüksek ateştir, bedenin savaştığını gösterir, yozlaşma ise organ yetmezliğidir. Çok doğru. Peki, teoriyi ve bu güzel analojileri bir kenara bırakalım şimdi. Gerçek dünyaya, tarihin laboratuvarına dönelim istiyorum. Dönelim. Herkesin aklındaki soru şu an şudur eminim. Bu ağır ameliyata girip de masada kalmayan, sağa çıkan bir ülke var mı kardeşim? Stratejik notumuzun o tarihin kanıtı ve karar matrisi bölümü sanırım tam olarak bu pratik sonuçlara odaklanıyor. Kesinlikle o bölüme bakmamız lazım. Geçmişte devletler bu korkunç seçimi yaptıklarında O kısa vadeli şoku seçtiklerinde sokakta veya meclislerde ne oldu gerçekte? Tarih bize bu konuda inanılmaz net veriler sunuyor açıkçası. Belgedeki karar matrisi iki somut seçenek koyuyor önümüze. Ya uzun vadeli tehdidi seçersiniz, yani yavaş ölümü ve yozlaşmayı ya da kısa vadeli krizi, yani o acılı ameliyatı seçersiniz. Tarihteki örnekler ne diyor? Bu kararı alıp da o kısa vadeli fırtınayı göğüsleyen ülkelerin deneyimleri bizim bu ameliyat metaforunu birebir doğruluyor. Mesela Almanya'nın o meşhur Stasi arşivlerini açma süreci buna en dramatik örnektir. Almanya örneği gerçekten çarpıcıdır. CAOK komisyonu kurulduğunda olanları bir hatırlayalım. Milyonlarca insan komşularının, eşlerinin, hatta çocuklarının kendileri hakkında yazdığı raporları okumak için arşiv merkezlerine akın etmişti. Korkunçtu dönemde o. Toplumsal bir travma yaşandı resmen. Evlilikler bitti, hani intiharlar oldu. Doğu Alman bürokrasisi tamamen kilitlendi bir dönem. İnanılmaz bir acıydı yani. Ama mekanizma günün sonunda nasıl çalıştı? Neden Almanya çökmedi de aksine daha da güçlendi? Çünkü Almanya o acı dolu yüzleşme sayesinde yeni kurulan demokratik kurumların içine eski dönemin o zehrinin sızmasını engelledi tamamen. Sistemden söküp attılar o zehri. Hı hı. Şantaj potansiyeli olan eski ajanları, işbirlikçi hakimleri, işte yozlaşmış o polis şeflerini falan sistemin tamamen dışına itti. Yargıyı ve devlet kademelerini temizledi. Anlıyorum. Eğer o acıyı, o travmayı göze almasalardı, Birleşmiş Almanya'nın kurumları hala bugün bile Stasi'nin o görünmez ağı tarafından yönlendiriliyor olacaktı muhtemelen. Geçmişi bir silah olmaktan çıkardılar o sayede. Çok mantıklı. Peki başka örnek var mı metinde? Var. Mesela Çekya örneği de benzer bir mekanizmayla işledi. Lustrasyon yani o arındırma yasalarını devreye soktular. Gizli polis işbirlikçilerinin belli bir süre yüksek devlet memuriyeti yapmasını yasakladılar orada da. Tabii ki bu durum eminim devasa siyasi krizler yaratmıştır Çekya'da. Parlamentoda kavgalar falan kopmuştur, cadı avı yapıyorsunuz diye eleştiriler havada uçuşmuştur. İnsan hakları tartışmaları yaşanmıştır mutlaka. Yaşanmaz olur mu? Kesinlikle çok büyük çatışmalar yaşandı. Ancak o kısa vadeli siyasi sarsıntılar sayesinde Çekya yepyeni ve çok bağımsız bir hukuk sistemi inşa edebildi. Korkusuzca karar alabilen bir yargı. Polonya ve Letonya örnekleri de var sanırım belgede. Var. Polonya, Ulusal Hafıza Enstitüsü aracılığıyla arşivleri açtığında inanın iktidarlar sarsıldı orada. Çok büyük siyasi fırtınalar atlatıldı. Ancak bu sayede bürokrasilerini o şantaj ekonomisinden kurtarıp tam anlamıyla modernize etmeyi başardılar onlar da. Letonya'da sanırım biraz daha travmatik geçmiş. Latonya çok daha derin bir yara aldı o süreçte. Toplum hani kendi içinden çıkan işbirlikçilerle yüzleşmek zorunda kaldı. Kendi tarihlerindeki o çirkin, o rahatsız edici gerçeği kabul ettiler. Ancak bu kanlı yüzleşme Latonya'nın ulusal kimliğini o yalanlardan arındırıp çok şeffaf ve gerçek bir zeminde yeniden inşa etmesini sağladı günün sonunda. Yani bütün bu tarihsel verileri alt alta koyduğumuzda kaynağımızın ulaştığı o net ve sarsılmaz sonuca varıyoruz aslında değil mi? Evet, varıyoruz. Nedir o sonuç? Tarihte arşivlerini açtığı için, sırlarıyla yüzleştiği için yıkılan, haritadan silinen hiçbir devlet yoktur. Krize giren, sarsılan, ne bileyim ekonomisi yavaşlayan, yöneticileri hapse giren ülkeler var ama devlet olarak yok olan bir tane bile örnek yok. Asla yok. Ancak diğer tarafa o madalyonun diğer yüzüne baktığımızda arşivlerini kilitli tutan, yalanlarla yaşamaya devam eden tüm yapıların istisnasız bir şekilde içeriden çürüdüğünü, yozlaştığını ve en küçük bir rüzgarda o kağıttan kaplan gibi dağıldığını görüyoruz. Kesinlikle. Seçenekler gerçekten yer çekimi kadar net ve analitik burada. Ya bugün o sahte stabiliteyi seçip bütün bir geleceği feda edeceğiz Ya da bugün o sancılı, o korkutucu ameliyata girip yarınki nesiller için temiz bir başlangıç şansı satın alacağız. İnanın belgenin kalbinde yatan ana mesaj tam olarak budur. Yani KGB arşivleri veya herhangi bir devletin karanlık arşivi, inanın bana sadece sararmış kağıt yığınları falan değildir. Onlar yapısal zayıflıklardır. Hı hı, devletin kolonlarına yerleştirilmiş yapısal zayıflıklardır onlar. Bir binanın temelindeki paslanmayı veya çürümeyi öyle üzerini sıvayla kapatarak iyileştiremezsiniz. Stratejik gerçeklik çok açıktır. Güçlü bir gelecek inşa etmek istiyorsanız o geçmişin prangalarını, o görünmez şantaj zincirlerini kırmak zorundasınız. Ne pahasına olursa olsun. Evet, yaşayacağınız o kısa vadeli kurumsal türbülans, inanın devletin uzun vadeli bekasından ve halkın özgürlüğünden daha önemli falan olamaz. Post-Sovyet Türkistan devletleri için sunulan bu analiz, aslında o cesaretle alınması gereken kararın en rasyonel temelini oluşturuyor. Peki, e, yavaş yavaş toparlayalım o zaman. Tüm bu devasa stratejik ve tarihi tabloyu nasıl özetleyebiliriz dinleyicilerimiz için? Bugünkü bu derinlemesine analizimizin temel çıkarımı son derece keskin aslında. Sırları kapalı kapılar ardında tutmak, devleti veya toplumu korumak demek falan değildir. Kesinlikle değildir. Bu sadece hastalıklı bir statükoyu korumak, yozlaşmaya resmen boyun eğmek ve geçmişte yaşamayı seçmektir. Krizleri göze alarak o gerçekleri gün yüzüne çıkarmak ise ne kadar kaotik, ne kadar travmatik olursa olsun kangren olmuş bir uzvu kesip atmak ve o bedeni yeniden sağlıklı inşa etmenin tek analitik yoludur. Sapar ıklımın stratejik notu bize bas bas bağırarak şunu gösteriyor ki, kaçış yok. Ya yalanlarla yavaşça öleceksiniz ya da gerçeklerle acı çekerek iyileşeceksiniz. Seçim sizin. Gerçekten muazzam. Ve şunun da altını çizmek gerekir bitirmeden, hani Sabakı ıklımın sunduğu bu analitik çerçeve, sadece böyle post-Sovyet coğrafyası veya kocaman devlet mekanizmaları için geçerli değil. Hayır her yapı için geçerli. Tabii ki. Bu aslında tamamen sosyolojik bir organizma kuralı. İster küresel dev bir teknoloji şirketi olsun, ister bir sivil toplum kuruluşu, e, isterse çok köklü bir üniversite olsun. Kendi içindeki o suistimallerle, o geçmişin karanlık sırlarıyla yüzleşmekten kaçınan her yapı, Aman kurumun adı lekelenmesin diye dosyaları sümen altı edenler, işte onlar benzer bir liyakatsizlik ve yozlaşma döngüsüne girmeye mahkumdurlar. Zehir, er ya da geç o organizmayı felç eder. Bu değişmez bir kural. zehir masada bırakılmaz diyorsunuz, vücuttan atılmak zorundadır. Aynen öyle. Harika. Bugün masaya yatırdığımız bu stratejik not, gerçekten bir devletin kaderini belirleyen o ağır yükü inanılmaz bir berraklıkla kavramamızı sağladı. Bize katıldığınız e, bu zorlu ama bir o kadar da zihin açıcı stratejik labirentte bizimle birlikte yürüdüğünüz için çok teşekkür ederiz. Ben teşekkür ederim. Çok keyifli bir analizdi. Konu her ne kadar ağır ve karmaşık olsa da hani sistemlerin ardındaki o görünmez nedensellik mekanizmalarını çözmek bence her zaman ufkumuzu genişletiyor bizim. Kesinlikle öyle. Ancak programı kapatıp gitmeden önce sizi yani dinleyicilerimizi kaynak metnimizden ilham alan ama metinde doğrudan geçmeyen, bugün duyduklarınızı kendi kişisel hayatınıza uyarlayabileceğiniz ufak ve kışkırtıcı bir düşünceyle baş başa bırakmak istiyorum. Merakla dinliyoruz. Devletlerin o devasa sırları bir toplumu ya yavaş yavaş öldürüyor ya da iyileştiren devasa bir krize yol açıyorsa, peki ya kendi kişisel hayatlarımızda durum ne? Veya her sabah işe gittiğimiz o kurumlarda, çalıştığımız ofislerde, hatta ailelerimizin içinde sırf aman bugünkü düzenimiz bozulmasın, işte ağzımızın tadı kaçmasın diye hangi hayati gerçeklerin arşivini sımsıkı kilitli tutuyoruz bizler ve inşa ettiğimiz bu sahte stabilite yüzünden o sessizce katlandığımız sırlar uğruna yarınki geleceğimizden, o asıl potansiyelimizden neleri çalıyoruz? Üzerine çok düşünülesi sorular bunlar. Bunu bir düşünün. Zaman ayırıp bizimle bu derinlemesine analize katıldığınız için teşekkürler. Bir sonraki yolculuğumuzda görüşmek üzere. Ova. Evet. Ne diňledik ildeşler. Eline sağlyk Sapar aga. Ýenem bir gezek lüstrasiýanyň näme üçin hökmany suratda geçirilmelidigini bize aýdyp berdiň, açyp berdiň subutnamalary bilen bile. Ova. Nämeler goşup bollar üstüne? Söz senden. Ya, sag ol. Bunun üstüne kän zat goşup bolar. Olun önü wagtymyz ýetmez. O on bir sapar iki saparda da bitirip bolmaz. Hmm. O arhiv näme üçin açylanok? Oň bir sebäbi bolmalydyr. Şeýle. Ova. O on sebäplerine gitmeli bolýar da. O hiç adam Hmm. üýtgän yok. Ha? Döwlet gurluşy, Ova. gurluşy ýalak. Dowam edýär. Şeýlemi? Hawa, üstesine neme diýýärler? Özbaşdak bolduk diýýärler. Özbaşdak bolan bolsa ýa açylmaly. Hawa, bu zatlara düşünmek üçin bu gurluş taryhyna gitmeli bolýar-da. Hawa, bu hmm. haçan gurlupdyr, nädip gurlupdyr, kim üçin gurlupdyr? Hä? Näme niýet bilen gurlupdyr? Näme niýet bilen gurlupdyr? Hawa. Hmm. O orsuň taryhyna, seni guranlaň taryhyna gitmeli bolýar-da. Dogry. Hawa, şo zatlary görensoň, hawa, döwlet şu mehanizmler näme üçin gurupdyrlar? Özem keşde ören ýalak, iňňe bilen demeden ýalak nagyş dokapdyrlar-da. Ýa KGB-nyň arhiwi diýýäs-ä. Şu arhiwe KGB-nyň başlygynyň özüniň hemme ýerik dostupynyň ýokdugyny görersiňiz. Ýa-da ine döwletiň başyndaky oturan adam bardyr. Şoň şo taýyk girip bilmejek nemesi bardyr. Hmm. Aslynda bize ýagdaý bardyr. Hawa. Hmm. Hawa bu gurlanda näme üçin guruldy? Näme imperiýa. Hawa, senem bir imperiýaň basyp alnan bir e, parçasy. Seni sömürmek üçin, seni bakna etmek üçin bir gurulan sistema. Sen her ädimiňi kontrol etmek üçin. Hawa. Buň tejribesi ýeke seň ýaňky 140 ýylyňam däl-de, içine giren. Seň 140 ýylyň bar-a, 1881-nji ýyldan bäri. Hmm. Oň tejribesi ondan ýene-de bir 150 ýyl tejribesi bar-da. O ýeke seni basyp almady ol. O Sibirdäki çukçular Ýene-de atlaryny bilmeýän bir topar ýitirilip giden, ýok bolup giden milletler bar. Olaryň hiç birem ors däl. Hiç wagtam ondan öň orsuň territoriýasam däl. Orsuň bir ullakan taryham ýok. 1700 ýyllardan başlaýandyr, başlasa-da bir zatlary. O näme üçin basyp alypdyr, ondan näme üçin şu sistemalar gurlupdyr? Bu açylmasyna gorkulýanynyň hem düýp sebäbi şu. Näme şu wagt Orta Aziýa ony alaly. Şular KGB-nyň arhiwini açsalar, bular däl, Orsýet ýykylar. Dünýede ne abraý galar, ne sesi, sözi, ne agramy, hiç zady galmaz. Oňa ýaňky atomny bomba da gerek däl, ýaňky beýleki ballistik raketa da gerek däl. Dargar, şeýle dargar. Beh. O şolar ýalakdyr. Ol ýaňky Orsýeti ýykjak bolsalar, näme şu wagt Ýewropa, nä bizden neme CU. O Orta Aziýanyň arhiwlerini açdyryň. Halkyna-da, dünýä-de beýan ediň. Ondan şol açsa galanlaram açar-da. Orsýet ýykylar. Saklabam bilmeýärler. Özüm içinden ýykylar. Bu ne deme o zatlar ýaňky edil türkmene edil şu gün degişli däl. Biz öz nemelerimize neme edeli, dertlerimize. Hmm. Ine şu açmasaň öňde ölüm bar diýýär-de. Bu zäher. O ýylan seni çakypdyr ýa-da saňa zäher berlipdir. Sen ölmeli. Hmm. Ýa-da açmaly. Bu pan zäheri, ýaňky arhiwi açmak. Bu agyr aýylganç. Indi ýaňky KGB-şnikleň özlerine şuny gorap ýörenler bardyr. Şolara rugsat ber, içine girip öwrensinler. Bir iki ýyllap, bir üç ýyllap. Özi hökman. Şoň içinden sag adamam çykmaýar normal. O. Ony saklap ýörenem bilenok näme saklaýanyny. O sistema şunalak gurlan. Sapar aga, şeýlelik soragam çykýada bärde. Ýani? Bu Orsýet dünýäniň ikinji or neme sowuk savaş döwründe Russiýa dünýäniň ikinji büýük ordusy KGB güýçli diýip bir nemelerem dolaşýada gulaklarda. Dogry. Bu kadar kyrylgan diýeýin-dä, bu kadar ince eliňden düşende döwülýän bir sistemany nädip gurupdyrlar? Ýa bular samsyk bolmaly ýa-da Ýok, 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 Munuň ýok. sebäbi nämede? Ýok, o siz düşünmän düşünmeýän adama samsyk diýip bolar. Bu KGB samsyk diýip bolmaz. Ýok, Ben bunu garyşdyrma. Tuda Durakow diýip bir ut diýen. O şu PG PGU diýip bir otdel bar da. Ýa Biziň agalarymyzyň biri şo taýda Oraz aga. Tuda Durakow ne berut diýýär-de käte şeýdip oýun edýär. Neme. Hmm. Giden analitik ser nemeler bar. Ine şolaň tapýan zatlary şu zatlar. Ondan öň tejribe bar-da, şo tejribäň üstüne tejribe. Olaňam hemmesi hemme zat bilen meşgul däl. Hemme kişä-de dostluk ýok. Sen öz şo demäň ýolbaşçysy bolaňda-da o haýsy dokumenti alanyňy, näçe sagat demedeniňi taň eliňe-de berilýän däldir. Osoby sekretny nemeler ýöne şo taýda okap, suratyny alyp ýa neme edip, şolar ýalak demesi bardyr. Bu düýbüne çenli içinde işläp ýörenlerem bilenok. O öz uçastyny bilýän. Bilse-de. O şoň şolara da açyk görkezin, şolar şolar däldir är diýip aýdyp otyryn men. Bu da hakykat. O indi Türkmenistan sizi e, e, garaşsyz bolduk diýip o Altyn asyr gurmaga ýola çykdylar da. Olar size ölüm alyp barýan eken. Şu zatlara düşüneňde şeýle bolýar-da. Hä? Hawa, hawa. O şu wagtky serdaryňda ölüm alyp barýar. Ýöne şuňa garşy göreşip ýörenler bar-da, olaram arhiw açaly diýenok. Olaram sizi ölüme äkitjekler. O bu barada kän zat gürrüň etseň bolýan eken, hä? Hawa. O, sen garşyda göreşip ýörsüň. Özem şul etaby geçmän aryk gidip bolanokda. Näme gidip bolanok? Indi şoňa düşünmek üçin şu gurluşyna ineli diýdik şeýlemi? Hmm. Bu gurluşy seni sömürmek üçin gurlan mehanizm. Hemem kontrolda saklamak üçin. O, o da üýtgänok. O üýtgemeýän bolsa seni sömürip berdi. Senem kontrolda diýmek. Owa. Şeýlemi? Üýtgedik diýseň, düýbi üýtgemese onuň bu ýokarsy nädip üýtgesin diýen ýalak sorag çykýar-da. Ýok, sen netiň düzüw bolsa, sen näme üçin açjak gel? Seň taryhyň abi. O sen şo taýda näme üçin otyrsyň diýen soragy orta goýmaly bolýaň-da. Sen şony goramak üçin şo taýda diýerler saňa. Ine, ýaňky siziň Serdar diýip ýörenleriňiz, ýaňky Arkadag diýip ýörenleriňiz, ýaňky Türkmenbaşy diýip ýörenleriňiz şu arhiwi goramak üçin. Şu arhiwi gorasaň turbanam goraýaň-da. O-da seň turbaň däl. Hmm. O şu zatlary sen çözmän o näme diýeňde näme? Ondan şu çözülmese sen hiç bir kanunyň işläp bilenokda. Ýani kanunyň üstünligini dikeldip bileňok. O kanun işlemese mümkin däl. O kanun işlemek üçin kanunyň işlär ýalak altyapysy bolmaly. Garaşsyzlygyndan beýleki zatlaryna çenli. Bu kanunyň üstünligini. Hawa. Ol şo zatlar ýokkan indi sen kanun bozuldy diýip kanuny şo ýaňky kanunçy diýip ýörenler bar. Owa bu bozuldy diýip gygyryp ýörmek o näme netije berer? Şolary Aňar tarap resmileşdirer. Şolary aňar tarapa kömek bolar. Hawa. Ne, ýa 30 ýyldan bäri edilip gelýän zat şu. Ondan e, bunu ýöne şeýle demedip almaň. Indiki temalarda nemeder. E, Türkmenistanda, ýeke Türkmenistanda däl, postsowet nemesinde şu legalizleme lýustrasiýa geçilmedik döwletleriň hemmejesinde kanun işlemesi mümkin däldir. O kanunyň işlemesi üçin ýa altyapysy barada gürrüň etdik-de, şo bolmasy mümkin däldir. Ýöne kanun öwredýäs diýip institutlar bardyr, ýuridik fakultetler bardyr, professorlar bardyr, doktorlar bardyr. O men plan diýip ýörenler bardyr. Özem iň gymmat para alynýan iň gymmat fakultetleriň biridir. Ýöne kanunam ýok. Bolmasy mümkin däl-de. Şony bir adam çykyp, ýaňky köpçüligiň öňünde aýdyp bilenok-da. Aýdan ýerem ýok. Şuna çenli. Bu nämäni aňladýar? Özem olaň sany bir däl, iki däl, üç däl, on müňlerçedir. Ähli Türküstany alaňda on müňlerçe adamlar. Siz olaň ne atlaryny bilýäňiz, ne familiýalaryny bilýäňiz, ne eden işlerini bilýäňiz. Özem hemmejesem anonimdir. Owa, ýöne olar millionlaň ykbalyny köýdürendir, ýakandyr. Ýitirendir, ýok edendir. Şolaň eli bilen edilýär-de. Ol tragediýaň ady bardyr, onuň aňyrsynda statistika, ýa müňlerden, millionlardan geçensoň, statistika öwrülip gidýär-de. Ýöne agy, näleti, nemesi galýar-da. Ne bu zatlary täzeden gurmasaňyz, düýbünden täze, bunu ýa rekonstruksiýa edip bolanokda. O bu sistema sen kontrolyň aşynda astynda bolmak üçin edilen. Sen bir bir imperiýaň bir sömürgesi. Başga hiç zat däl. Onam üýtgetmän saklaýan bolsaň, o gizli, ýagny sowerşenno sekretny grifli gizläp saklaýan bolsaň, o seň garaşsyzlygyň nirden geldi? Ine şu wagt Türkmenistanyň gelen ýeri ine ölüm barada gürrüň etdik-de, ýiter gider, ýok bolup gider diýip. Hawa şu wagt Türkmenistanyň milleti, halky diri ýaşap ýör, ony öli. Janly öli. Ýok, durmuşyna durmuş diýer ýalygam däl, ýaşaýşyna ýaşaýyş diýen ýalyk däl. Döwletde nam-nyşan ýok. Nam-nyşan ýok-da. Bolmasy mümkin däl. Sebäbi näme? Şu etaby geçmän aňryk gidip bolanokdygynyň ne subutnamasy şol. Bu ýaryňyz Moskwada gar arassalap ýörsüňiz, ýaryňyz Türkiýede garrylara seredip ýörsüňiz. Ýene şoňa meňzeş. Hawa. Nä şeýleräk bu aýdyljak zat kän. Hawa. Ýöne şu mesele golaýlaşýan ýok, eşitmediksirän bolýarlar. Ol ýöne sen eşitmäniň bilen bu Ýok bolup gidenok. Ýa arhiwiň hiç ýerik gitmeşi ýaly. Bu zäher durmuşyňy awulýar. Tohum öldürýär. O wagtynda nir öldürýär. O siziň çagalaryňyz däýlek bolmaly. Ine oňa da bir seredip görüň. O siziň ýagdaýyňyz şundalyk. Ine 30 ýylda gelen ýeriňiz. O bu aýtmaly aýdyň kysym bar-da. Diýmek o aýdyň kysymam imperiýa özüne hyzmat etmek üçin ýetişdiren aýdyň kysym bolmaly-da. Bu zatlar barada dil ýaryp bilmeýän bolsa, düşünip bilmeýän bolsalar, ol siziň ýa milli nemäňiz üçin ýetişdirilen adamlar däl diýip hasap edýän-de. Hawa, hakykatdan hem şeýle bolmaly. Bu zatlary aýtmaýan bolsa diýmek öz nemesine görä ýetişdiren adamlar bolýar. Şeýle bolýar, onuň içinde başga-da Türkmenistanyň içinde ýetişdirilen nemeler bar, ine şu türk mekdepleri bar. Gülen, Gülen jemgyýetiň nemesi. Hawa. Ol o bir tarikat. Şeýle düşünýän. Türkiýede eden zadyny nä, o türkler bilýär, neme. Olaram ýa Türkmenistan üçin ýetişdirilen o. Bolmasa şolaň biriniň düşünjesi ýetmeli şu zatlara. Özlerem hemmejesem daşynda. Özüm arkaly nemeli, hossarly diýeýin-de. Oho, milli neme ýokdur. Oho, bilgili bolup bilerler. Oho. O tarikat özüne hyzmat etmek üçin neme diýer. Sen ne ynsany resursyňy sömürýärler-de. Hawa. Sapar aga, eýe çykmasaň sen öz nemäňe. Eýe çykýarlar-da gysgajasy. Ýok, onam ýaňky hemmesiniň üsti perdeli-le. Biri din ýaňky taryk neme gülen neme din bilen örtýär-de. O beýleki ýaňky sizi Ýa kör sowatlykdan çykardym diýip, şolar ýalak demesi bar. Ikisem mekdebi bilen gelýär özi. Hawa. Bilmi, bilmi, ylmy bilen gelýänler. Şoň üçin Öz siziň içinden. siziň problemaňyz ýeke bir jahyllyk hem däldir. Jehalet hem däldir. Üstüne e, ýaňky şol ýan demeleň, ýa tarikatlaň ýa başga döwletleň ýetişdiren adamlaň nemesiniň garşysyna direnmeli bolýaňyzda. Owa, muň haýsynyň güýçli, haýsynyň nemedigini owa, ony ýaşap we öwrenersiňiz. Ýöne siziň problemaňyz, ine şu türk mekdepleri gutaran nemeler bardyr, ýetişdirilen tarikat nemeleri. O öňüňizdäki neme Ol, ol körsowat pagta egip ýören daýhan däldir. Problemaň şolardyr. Berdimuhamedow hem däldir. Ola hiç zatda. Bu näme üçin öňünden aýdýan? Aýdýanyň sebäbi ne şu zatlar bardyr. Ne şu arhiwi hökman açmaly deme diýýär. Hökman zatlar da. Şuny Sesini çykarmasa o tarapyň adamsy bolýar. O näme bilen e, ýaňky özüni aklajak bolsa demesi önemli däldir. Esasy zat bardyr, şundan daşlaşdyrýan bolsaň, bundan nädip daşlaşdyryp bolýar? Görmedik zaran bolup, o reaksiýa görkezmän ýa-da bilmediksirän bolup, üstünden ätläp geçip. Ýa-da başga ýa ünsi böler ýalak meselelere gönükdirip neme edip bolýar-da. Metodlar kän. Mysal üçin aýdýas-da bir bir sanagyny. Hmm. Ýok, öňümizde problema kän. Ol ýaňky men ol gülen nemesi näme üçin aýtdym? Hop, ne? Türkiýe ýalak bir uly taryhy bir döwlete problema bolup bilýän neme? Bu Türkmenistany maýmyn etmezmi? Hawa. Ne biziň öňümizdäki zatlar buny biz aýdaly, çözmeli, düşünmeli nemeler. O halk Onuň başga-da kän sorag çykarýandyrlar. 30 ýyllap näme üçin bunu emedenoklar diýip. Biz aýdyp gelýäs, ýöne eşitmedik teren bolýarlar-da. Ne Azatlyk radiosyndan şu zatlar barada eşidip görüpmidiňiz? 30 ýyl alyň, soň 40 ýyl alyň. Eşiden däl. Bu zatlary aýdyp biljegi goýberýän hem däldirler. Ýa-da 30 ýyllap şu oppozisiýa sözi bardyr. Oň töwereginde giden adamlar bardyr. Şolardan şu mesele näme üçin çykanok? Ýa çykmady. O şuna bir reaksiýa ýok. Bunu öňe bilemzok diýip bilerdiler-de. Eşitmedik. 5 ýyldan bäri aýdyp gelip bersin. Eşitmedi ýalagam däl. O dilimizde tüý bitdi. Her türlü formada aýdyp gördük-de. Sypaýytyndan başlap ylymly, bilimli nemelerine çenli. Ýöne eşitmedik bolýarlar. Diýmek o ýüpüň başga ýerden çekilýär. Hmm. Bu düşünmez ýalak zat däl, bu esasy zat. Başga zatlaryňyzy bir gyra süýşürip bilersiňiz. Şu çözülmän hiç zadyňyz çözülmeýär. Çözülen ýerem ýok. Biz bunu barladyp ýörüs-de. Şuny çözmän bir ýerik baryp bilen döwlet barmy diýip, o ähli dünýäni barladyk-da. Ýok. Neme bolýar-da Sapar aga? Bu ýeke-täk ýoly bolýar şu çözümiň. Hawa, başga ýurdy saýlaw ýok. Özbaşdaklyga getirmäniň, şu nemeden, zäherden çykmanyň ýeke-täk ýoly o-da lýustrasiýa arhiwleriň açylmasy bolýar. Buram ýaňy sizem aýdyp geçdiňiz başynda. Hem wideo ýazgyda-da diňledik. Ünsümi çeken bir ýeri bar. Özem neme-de, ýani şu lýustrasiýany geçirip, arhiwleri açyp, ýok bolup giden bir ýurt ýok diýip geçýärdi. Ýaňy senem aýtdyň Sapar aga. Hiç nemesi ýok taryhda. Mysaly ýok, örnegi ýok. Ýöne şuny geçirmeseň, ýani kesinlikle 100% ýok bolýan diýen nämä getirýär-de. Hakykatdan hem şeýle. Ýok, geçirip süýrenip ýören ýok. O-da ýok. Hawa, şuny geçirip, hawa, erbet boldy diýýäni ýok-da. Hawa, hawa, Pribaltika ýurtlaryna seredäýmeli. Hawa. Şeýle ýüzleý Kynçylyklary gördüler. Ne, men taryhyny hem aýdyp bereýin-de. 92, 93-nji ýyllarda Pribaltikadan o biziň ministerstwamyzda, biziň iş berýän nemelerimizde 2000-den gowrak Pribaltikaly işläpdi. Ýagdaýlar gaty erbetdi. Bize ýöne kömek ediň diýip haýyş edensoň alýardyk-da biz. Öňem salowmaleýkim diýip tanşyp neme edip ýöremsoň, özem bir topar tekstil fabrikleriň zatlaryň glawnyý inženerleri, mehanikleri, inženerleri, naçalnik OTK-lary şolar ýalak özem hemmesem kwalifisirowanyý adamlar. Hatda birki sany köprem gurup berendirler. Ne Guşgy Guşgy tarapda Tagtabazaryn aňyrsy ýanynda köpri bardyr. Şonam latyşlar salandyr. Muraşow. Hmm. Rigas manufakturaň zam direktorydy bir wagtlar şu. Aha. Biram Sapar aga ýaňy aýdyp geçen nämäňe menem pikirimi aýtmak isleýän. Hawa. Bir tarapdanam ildeşlerimizde sorag barmyka Abdurahman? Oňam neme etmäli? Üstünden geçmäli. Görünýän sorag barmy? Bar bolsa häzir neme eder? Şuny aýdyp geçeýin. Bolýa. Bolýa. Ýaňy Sapar aga neme diýdiň-ä ene bular? Biz öňümizdäki esasy mesele şu. Gülenistler we beýlekiler diýdiň-dä. Hakykatdan hem şeýle. Ýöne buňa garşy näme neme edip bileris? Esasy güýjümiz nämemikä diýýän. Lýustrasiýa hökman geçirilmeli, oňa bir neme ýok. Ikinjem akyl, bilgi. Ýagny bu örgütleriň, bu guramalaryň nämeligini indi bilmeýän-ä ýok. Gaty bir neme däl. Bulara garşy göreşip bilmegiň esasy etkili ýoly bilgi diýip neme edýän, pikir edýän men. Hawa. Hawa. Näçe bilgili boldukça, hawa, ýalak guramalar, örgütler kän bolar, gelibem bilerler. Goranmanyň esasy nemesi bilgili bolanyňda gorap bilersiň öz ýurduňy, öz watanyňy, gelejegiňi diýeýin. Hawa. Şuny goşaýyn diýdim Sapar aga. O taryh önemlidir. Biz şu öz taryhymyzy öwrenemzok, öwredemzok. Onda halk nirden bilsin mekdepleň nemesinde, ýa mekdep programmalary şo orsdan gelýän, aňyrdan gelýän neme programmalar. Ýokary okuw jaýynyň nemelerem şol. Ondan sen taryhyny nirden öwrenjek? Şoň taryhyny öwrenersiň. Družestvenny narod edip. Hawa, biz družestvenny, hawa, rawnoprawnyý diýýärler welin, hawa. Onam analiz edip görüň. Hakykatdan şeýlemi? Çüý, çüý, senden çüý çykanok. Olar kosmos uçup ýörler. Seni ýaňky woýenni ýokarky okuw jaýlaryna da alanokdylar-da, türkmen Orta Aziýadan ýek-tükdir. O-da ýalňyşyp ýa neme edip düşýänler. Ol ýaňky tehniski nemeler wuzlara zatlara ýok. Zawod fabrik ýokdur. Tehnologiýa ýokdur. Tehnologiýadan uzak. O sen pagta arassalamaly. Pagta ýetişdirmeli. Şuna bir şeýdip ýör. Yani bilim sistemasy bardyr Türkmenistanyň. Orta okuwdan ýokary okuw jaýyna çenli. Hemmesi şu orsdan gelýän nemedir. Oň bilen sen gelejegiňi gurup bilmeýäň. Seni sömürmek üçin neme edil adaptiw edilen zatlarda. Sistema da şol. Sizi şu kontrolda saklap ýörenleriň düýp sebäpleri nemeleri şu taýdan gelýär. Hawa. Nämä hyzmat etýänlerini bilmän işleşip ýörler. Hawa, şeýle bolýar soň. Bu neme ýeke Türkmenistana mahsus neme-de däl, ähli Orta Aziýanyň hemmejesine-de degişli. Ýok, hiç birem azat däl, azat bolmasy mümkinem däl. Hiç biri gelejegini idili gurnap bilmeýär. Bir ýerik barýança-da. Özem kadrowy nemesem hemmejesem şu aňyrdan gelýän nemäň nemesi, ýa orsuň nemesi bilen neme. Biografiýalaryny seretseň görünip durandyr. Hawa. O birem arhiwini açyp bilýän däldir. Hemmejesi arhiwiň sakçylary. Hemmesi. Akyllysy, akylsyzy, bilimlisi, bilimsizi, hawa. Ol reformatory, eýlekisi hemmejesi arhiw sakçysydyr. Direç bilenlerdir. Dine diýýäňmi şo? Ine, Ukraina bilen Orsýet urşup ýör-de. Näme üçin çözdi Orsýet Ukrainanyň üstüne? Mejburdy. Nämemi Sapar aga? Arhiwini aç. Arhiwini açdy, lýustrasiýa-da doly bolmasa-da geçirip başlatdy. Hmm. Şony geçirip başlamadyk bolan bolsa, Orsýete garşam durup bilmeýärdi. Millet hem bolup bilmeýärdi. Şu şu wagt şoň direnişi, daýanyşy, göreşiň nemesiniň düýp sebäbinde şodur. Millet döretdi. Doly açan bolsa Sapar aga, Orsýet galmaýardy, dogrumy? Ýok, ol Şeýle bolýar. doly şu urşuň özi ony tizleşdirdi. Açyp bildikleri açdylar. Hmm. O el nähili el beren bolsa, mümkinçilik gören, dörän bolsa, şonça-da nemetler direnmeleriň düýp sebäbi şol. Millet döredi, millet. Hmm. Direnerem, ýeňerem. E, onda o da nemet. Eradasy bar milleti ýeňip bolýan däldir. Atomly bombaň bolanda. Ne arhiw açmaýanlarynyň hem sebäpleri ne şu. O arhiw açanlaryna e, ýaňky şony gorap ýörenleri däldir eden ýa halk nähilek bolar? Göz öňüne getirip bilýäňmi? O ajy ýerleri kän, oňa daýanmaly. Bolmasa o zäher seni öldürýär, soň ýaşatmaýar. Ýa bu saýlama da halka näme bagly, haýsyny nemetse. Hawa. Ýa bu da agyr zatlardyr, bu zatlar ol ýöne. Geçmeli zat geçilmeli, başga nemesi ýok. Başga çözüm ýok da. Hakykatdan hem Sapar aga hemme zadyň öz adyny goýmaly diýip aýdyp gelýäňizde. Hakykatdan hem şu nemesiz, e, narkozsyz operasiýa diýilenem doly nemäniň e, boýutyny aňladýar-da. Dogry, şu zatlary açaňda agyryly geçýändir şu neme proses. Ýöne şu zady geçmänem hakykatdanam bir ýok bolşuga bir gidip barýar-da. Öňünde bir bar, barjak ýeriňde bardyň, muny düzetme de kyn. Ýene-de biraz gitse düzedibem bolmaýar-da. Mhm. Indi şu adam düzeder adam ýok-da. E, baryp ýetdiňiz diýeniňiz bilen e, ylalaşjak däl, heniz gitjek ýoly kän munuň. Gitjek ýoly kän munuň. Mundan beterini hem göreris häli. Ýöne hakykatdan hem e, düzetjek diýlende-de eýýäm e, hiç kim görnen ýok-da. Bu nemede daş töwerekde düzetjek diýlende-de düzedip biljek adam görünmeýär. O ýo aňsat zatlaram däl-de. Ine, hmm. şu arhiwi açyp biljek adam görýäňmi? Bu adyny agzap bilenoklar. Bular nädip açsynlar? Hä? Ýok, ýok, ýekeje bir neme. Ses çykan ýok. Siz käbirini türkmen baş etdiňiz. Şol açyp bilmedi. Bular nädip açsynlar? O arkadag etdiňiz. Özü hemmejesem ölüme alyp barýar. Hakyky. Hmm. Nemesi ýok. O ulaldyp aýdylan nemesi däl, bu hakyky şeýle. Hawa. Biziň aýdanlarymyzy, ýagny siziň aýdanlaryňyzy gaýtalaýanlaram arada ýitip gidýär Sapar aga. Ana siz şuň ýaly reforma ederin diýen diýýäňiz, beýlekilerem çykýar. Bolýar bizem reforma edýäris diýýäňiz. Soň arhiwleri açarys diýýäňiz. Ýok, indi başga tarapa gidýärler. Gaýtalaýanlaram şo nemede, şo nokatda yzyna gaýdýar. Hawa. Biram Sapar aga maňa bir gezek iberen wideoňda şo taý ýadyma düşdi-de şonam aýdaýyn. Şu nemäniň KGB-niň Sowetler döwründe iň uly ýokardaky wezipelerinde işlän birisi ada ýadymdan çykdy-da adama bolmaly. Ýogam. Ukrainaly. Ýoga Marçuk. Şol Owa, Barçuk nämeti? Şol Ukraina KGB-siniň başlygy şo bir wagt. Owa, şol diýýär, bize 30 ýyl şu KGB-de işläp, soňunda bir başlyk bolamdan soň mümkinçilik boldy diýýär, şu arhiwe girme mümkinçiligi. Ondadam bir ýaşly, garry bir arhiwçi oturýar diýýär, o taýa adyňy zadyňy belli etmeli diýýär. Soň girenden soň haýsy sahypa, sagat näçede seredeniňe çenli bildirmeli diýýär-de. O, o dereje nemeli. Sowerşenno sekretno diýýär. Şu türkmenlerde-däm Sapar aga neme diýýärler-ä? Näme? Döwlet syryny açypdyr diýip, şu şo sebäpden bolaýmasyn şu? Şu gaty gyzyl çyzyklar bolmaly-da şu. Döwlet syr diýip atlandyrylyşlary ýaly. Ýagny diýjek bolýanym, bu taýda ýaňam aýdyp geçdiň başynda. Üst düzeý prezidentler ýa-da aklyňyza gelýän iň başynda, ýurduň başynda diýenleriňem nemesi ýok-da, erişimi ýok bu arhiwlere. Şo nemede neme diýendir? Kim neme Ukraina prezidenti bardy birinji Krawçuk owa. Owa. Şoňa diýä kä ýaňky reabilitasiýa dokumentlerini tanyşdyrdyk diýä-de dokumentleri bilen käbir diýen. Ýüzi, gözi üýtgäp diýä, gorkdum diýä, çaşarmykan diýip ýa neme edermikan diýip diýä. Hawa, hawa ýadyma düşdi. Hawa, hawa. Dil bilen aýdar ýalak däl diýä-de. Hawa, halkam bilýä näme üçin neme diýä diýip onuň üstüne neme sürünip ýörler, oň özem bilenok, o-da bilenok-da. Hmm. Hawa, soňunda Sapar aga şu arhiwleriň açylmasy e, islär halk üçin, islär şo KGB-niň içinde işleýänler, şu wagtky MHM-ler, prezident adyny tutan her kim üçin peýdaly. Gaty Başga peýdaly özi. demesi ýok buň, başga çözümi ýok. Çözümem ýok, üstesine-de hemmesi üçin peýdaly şolaryň. Ýagny beýdip işläp ýöräýmekden soňunda özlerinem ýok edýärler-ä Sapar aga. Hawa, ýa onam aýdyp bereýin. Ine, şu sistemaň iň ýokarlaryndan başlaly, ine, Stalin, şeýlemi? Staliniň çagalary bar. Bir ogly, bir gyzy, şeýlemi? O oglara o jahan urşunda ýesir düşýän eme diýä. Bilemok soň boşan boşaman ýöne gyzy bardy Aliluýewa diýä Amerika gaçyp gitdi neme edip. O beýlekileňkini alyň. Islendik şolaň maşgalalarynyň çlenleri neme hemmesi betbagtdyr. Ol ýaňky KGB ýaňky şu arhiw gorap ýören tarapyna çekatyndan GPU-syna çenli, KGB-syna çenli şolaň ýokarsyndaky adamlaň nemelerine serediň. Ykballaryna, maşgalalarynyň ykballaryna, çagalarynyň. Bu sistema hiç kime, hiç kime ýararly däl. Ine siz Türkmenistanda ne Dikme serdarlar diýip neme etdik-de, 56 sanynyň adyny neme etdik, şolaň biriniň maşgalasynyň nemesinden habaryňyz barmy siziň? Ýok. Meňä ýekeje birinem nemedem ýok, bilem ýok. O ýok, bir baý neme edip ýören bir zat bolan bolsa eşdilerdi, bilerdiňiz. Mhm, mhm. Soňy ýok. Şonuň üçin o ýeke KGB-niň içindäki oturanlara nemet, olara ýaňky atsyz, nemesiz ýitip gidýän nemeler. Kategoriýalar. Hawa. O atlylaryňkam ýok-da. Ol atsyz nemeleňkä düýbünden ýok bolmaly. Ynsan size deme tebigat bir akyl huş beripdir. Muny bir Azrak ulansaňam görnüp dur-da. Bu zatlaram aýtdyranokdylar-da indi şu wagt ine biz şu kanaly özümiz gurup özümiz neme etmesek bunu bu söz berjek adamam ýok. Ýöne biz diňlemäni gorkýarlar. Bulanma girýärler. Şu zatlary bir sanyny okap diňläp demeden soňlar bulanma girip ýörenler bar-da. Ol arhiwe girseň nähili boljak? Ony göz öňüne getirip görüň. Hmm. Aýylganç zat. Bu bu köküne düşünmäňiz üçin Orsýetiň taryhyny, döreýşiniň, bu basybalyjylyk demeleriň bulaň ýazan nemesi däl, garşy tarapyň ýazan nemelerini öwrenip başlasaňyz, düşünip başlarsyňyz. Aýylganç bir zat. Bu ynsan daşy. Ýöne şu propaganda bilen, beýin ýuwma bilen, polittehnologiýa bilen neme edilýär-de. Şu Orsýetiň arhiwini açyň, Orsýet diýlen zat ertir ýok bolup gidýär, özi dargaýar. Ýewropalylara maslahat diýýäňizmi? Ýarag zat ýasap garşy durup ýör. Orsýetiňki däl, ýöne şu Türküstanyňkyny açsalaram ýetýär şu Orsýet. Demeden, sakladan zyňylýar ýöne. O üns berip, bar güýji neme edip saklap ýören nemesem şondan zatlar. Hmm. Şony saklap ýören adamlaryň özleri görmän neme edýärler-de. Dostluklary ýokdur. Şony şoň içine sokyp çykar birki ýyl oturyp işlär ýaly edip. Okap bilýän bar bolsa. O biziň samsyklarymyz kitabam okap bilenoklar. Ony içine salaňda-da näme etjeklerini bilemok men. Şu wagt Berdimuhamedowy KGB-niň içine arhiwine sallan öwren diýseň nähili ol? O taýdan bir zat çykmaz Sapar aga. Içinde işläp ýörenleriň özleri Neme etmesim gerekmikä diýen men ýa şoň üçin aýtdym. Içindäkilerem hemme kişä hemme dost neme ýok abi her kimiň bir bölejigi bardyr. Bu sistema şeýle akylly gurlan. Biz häzir aýtdyk-a. Edip göräýsinler. Hadi mundan öň bilenok ekenler. Ýok, bu sistema girip bilmeýärler. Buňa syýasy neme gerek, irada. Şo bolman bolýan däldir bu. Ýöne arkaňyzdaky dagy o nähilek dagdygyny düşünen bolsaňyz bu kän zat üýtgär, ýöne düşünendir öýdemok entäkler. Hawa. Gaýtalap-gaýtalap neme etmeli bor. Sebäbi şu demäni, meseläni bizden başga näme üçindir gozgaýan ýok. Şuňa reaksiýa görkezýän ýok-da. Iň bolmanda, how, ýalňyş erbet tarapy bar zat diýmeli-dä. Hawa, ony diýmezlikleri üçin erbet tarapynam aýdýas-da, bu aňsat zat däldigini. Hawa, biziň öňümizde ne şular ýalak meseleler dur. Arhiwler açylsa ruslaryň rus däldigi orta çykar diýýär bir diňleýjimiz. Ýa kän zat orta çykar. Hawa. Gaty kän. Hawa. Hawa, kän zat orta çykmaly. toply adamlary öldürenligi, nädip şpionçylyk edilen, bir-birini nädip neme etýän, hemmesi orta çykandan soň. Aý gaty kän entäk biz sepini açmadyk meselelerimizem çykyp bilýär. Soň adamlar bilýär-de güýji galmaýar soň. Ýöne meni geň neme diýen zat ne bir ýöne bir syradan watandaş o o näme üçin gorkýar diýen sorag çykýar-da. O diýmek aňyrsynda bir ýerlerini özi bilmeýänem bolsa atalary, babalary bir zatlar bar bolmaly aňyrsynda. Başga men hiç delil tapyp bilmedim. Aklajak bolýan bolmasa bular bolup. Soň ýene-de bir aýtmaly zat, şu sesini çykarman gezip ýören adamlar bardyr. Siziň duşmanyňyz şolardyr. Siziň däl, şolaň çagalarynyň duşmany şolardyr. Biagraýja tipli kümsüjek nemeler bardyr türkmenimizde, kändir bular ýaly. Pullyjalaram bardyr. O dogumlyjalaram bardyr. Ýöne gyradan tomaşaçy ýalak seret nemet ýören. Bu, bu watan buňky däl ýalak, bu durmuş buňky däl ýalak. Gaty bir geň emelleri bardyr. Bu şu nemäň ne ürüni şu aňyrdan ýaňky sizi galypa salnyp gelýän nemäň o Waharman gawunyň bozulyşy ýalak bu. O türkmende gowy gawun bar tohum Waharman diýip. Bir wagtlar Adyny. Institudam bardy Waharman diýip ony zaýaladylar. Türkmen zaýalaşylar ýalak edil şonda alak. Adyny eşitdik Sapar aga. O ady galandyr. Hmm. O dünýede iň süýji, iň gowy şu agal deki bile teke aty bilen deňeşdirer ýalak, e, türkmen halysy bilen deňeşdirer ýalak bir nemesi bardy. Wah. Owa. Gadymy ödem. Oňa institut açdylar, ahat neme, Baharman neme diýip Tejende. Ony ýok etdiler şu institut açanlarynda. Şeýle bolýar. Hmm. Türkmenem şeýle soňra şeýle çykdylar. Şu Baharman nemäň institutynyň direktory. O biziň bir ýakyn garyndaşlarymyz Juma diýip Tejenli. Öldi, ir öldi. O ideýa gowy neme bolýan ýöne, onuň tersine de işläp bolýan ekende. Hmm. Ine, öňümizdäki problemalar, hawa. Başga-da kän bolýan gullaryň biri şu. Hawa. Biz ine ýer-suw reforma etjek bolduk, etdirmediler. Arhiw açmasaň edip bolanok eken-de. Etdirmeýärler. Bu zäher içiňde otyr-da. Bolmasa reformaň etmeliliginem düşünýän adamlar, bilýän adamlar, nädip etmeliliginem başarjak adamlar. Ýöne ýaňky şu lýustrasiýa geçmän hiç zat edip bolanok eken. O-da ne biziň nemämizden, öz taryhymyzdan öwrenip bilýäňiz-de. Agyr geçýär. O dogry. Näme ben şu Pribaltikany aýdyp otyryn-da. 92-nji, 93-nji ýyllarda nebitiň agyrýardy-da. Hemme zatlar problemady. Ýöne açdylar. Şu wagt ýöne Ýewropa men diýen ýurdy. Ýok. Ýene 3-4 ýyldan Awstriýa, Germaniýadan pes durum eme bolmaýar. Ýa ýaşaýyş şertleri şu adam şonlardan erbet däl. Ýagny lýustrasiýaň soňy şeýle netije berýär. Olarda nebitem ýok, gazam ýok. O tebigy hiç zadam ýok. Daşam ýok. Tep-tekiz. Dag ýok-da. Daş bolmasa, ýaňky gurluşygam edip bolanok, bilýäňmi? Nähili problemler. Hmm. Ýöne ýaňky döwlet institutlary diredildi, demedildi. O taýda bir litwaly bir türkmenden akylly diýlen ýa bilgili nemesem ýok. Men hemme jetde köpüsini tanýan, neme edip ýörün. Onuň köp zatda o konsultasiýa bermäge derejämiz bar. Ýöne institut, ýagny döwlet institutlary işleýär. Bilgi ýygnaýar döwlet institutlary bolanda. Bizde şony dargydýandyr, içini boşadýandyr. Hawa, sistema üýtgemese tersine işlemäne mahkum. Ýok. Başga ýoly ýok. Onu Gurbanguly bilen görüşip ýörmäň, görüşmeli zatlaryňyz bar. Şuny açmaly diýip görüşmeli. Bunu halk talap etmeli. Bu ýeke Sapar aga talap eden bilen bolanok. Sapar agaň aýdanyny eşitdirmänem bilýäňiz. Oňa güýjüňiz ýetýär. Bilmedikdiren bolsaň şeýle geçip gidýär. O bizi görjek adam bir 5000, 10 müň, 20 müň. Ýa-da tersine de edip bilýärler. Ýa tersine de edip bilýärler. Ýöne edýäni intäk sataşamyzok. O bizi geň öldürýän zat şol zatlar. Ondan biz näme üçin şübhelenmeli? Sen agent bolmaň gerek gel. Agentiň etmeli işini edýän bolsaň, sen agent bol bolma, tapawudam ýok kan ýa. Ol käbir düşünmänem edip bilýär-de, ol oňam tapawudy ýok. Netije ortada. Uniwersitetleriňizde zatlaryňyzda-da gaýtam tersine. Bu režimler şol uniwersitetleriňiz şu durşuna işläp dowam etse, o sistemany üýtgedip bilmeýär. Üýtgetjek adam ýetişdiribem bilmeýärler. Adamam ýetişdirip bilmeýärler. Mundan aňryga bu problemamyzam bar. Hmm. Käbir adamlar aý bu hökümet işini edenok, institutlar işini edenok diýýär. Aslynda olar işini bolmalysy ýalak edip durlar meniň pikirimçe. Dogry. Gidip dur işleri. Şeýleräk bolýar. Bolýar ýigitler, soragyňyz ýok bolsa, meni horlap ýörmäň. Bolýar, bolýar. Sorag ýok bolsa oba jemläp bileris. Hmm, diňleýjilerden hem ýok sorag. Diňe pikirini paýlaşýarlar. Bularam gorkýarmykan diýen. Sorag soramaga gorkýarlar. Meňä dişim döküldi, dişim döwlüpdir. Edil nebenden ýaňky bir zat dişländirin o. Hmm. Uçdy bir. Ol deme o da Gurbangulyň gutaran uniwersitetini gutarandyr da ýaňky bir zat ýelmediler görün o da iki günden ýene de gaçdy. Dişçi diýeňiz. Hawa. Gäderlip neme edip dur. Erbet bolýan eken. Hawa. Gorkynyň ajala peýdasy ýok diýelim. Hawa. Ne zäherden gurtulmak isleýän bolsaňyz, nämä seredäýmeli? Çagalaryňyzy düşünýän bolsaňyz, ine şu zatlar siziň çagalaryňyzyň gelejegi üçin iň önemli zatlar. Şolara şundan uly ýagşylygam edip bilmeýäňiz. Hmm. Fundament, temel atyp Gelejek berip bilýäňiz-de. Iň bolmanda gelejek. Ýa-ni Şu durşuna gitse gelejegiňiz ýok. Siz çagalaryňyzyň hem ýok-da. Özüm aç-açan bu hiç bir. Ullakan bölegini gördüňizem, görüp ýörsüňiz-de. Aňyrda-da bir zatlar galan bolmagy mümkin, ol ýöne hiç birem sizi güldürjek ýa-da arkaňyza şemal çaldyrjak manysy ýok. Hawa. Bu gün ýurduň ýarysynda pasporty ýok bolsa, ertir barsynda ýok pasporty bolmaýar. O-da aňyrdan gelýän neme, bulaň tapan zadam däl. Bu zat taryhyny öwrenseňiz hemme zadyň nemesi, kökleri, gulaklary çykyp dur. Sen neme etmeseňem. Hawa. Onda jemläp bileris Sapar aga. Sag bol. Siz nä siziň arhiwiňizi açyp biljek adamlary gözläň, ýetişdiriň. Hawa. Siziň durmuşyňyzy üýtgedip biljek diňe şolardyr. Ýa başgalaryny wazgeçiň. Tapawudy ýok. Ol ýa Gurbanguly ýa sögsün, gujaklasyn, ol demesin. Hiç tapawudy ýokdur. Ilki ýa birinji etmeli zat şudur. Şuny edip bilmejege hiç ýaňky o nemelerini, ertekileri diňlemeseňizem bolar. Şo dereje wajyp ýagny. O şo dereje wajyp. Başga muň alternatiwasy ýok. O buňa düşünmeýän bolsa düýbünden ol ýaňky e, karty ýapaýmalydyr. O agent maňa edem gözläp ýörmäň. Mesele şeýdip çözülende soňuç alyp bilýäs-de. Başga dürli bolanok. Ýok, bu-da ýaňky siziň, siziň diýýänim Türkmenistanyň ýekeje özüniň edip biljek demesem däl. Onam aýdaly, ähli orta etmelidir. O birek-birege goltgy berip edilmeli zatlardyr. O ýeke-ýekeden etse ors üstüne o raketa ýagdyr, ony neme eder, o içini bulaşdyrar. Terrorist eder, ýene bir zat diýer, bahana tapar. Ýöne ýerli ýerden hemmejesi neme etse, Orsýetiň özi ýykylar. O taýda-da açdyrjak tapylar. O giden Kawkaz bar, Sibir bar, o Powolžýe bar. Ors milleti kiçijik bir azlyk millet bolup galar. Şeýdip gutaraýaly neme. Bolýa, bolar, bolar. Sapar aga. Sag boluň, saglykda görşeliň. Bolýa, sizem sag boluň. Ildeşler diňläniňiz üçin sag boluň, pikirleriňizi ýazyň. Hawa, ýene-de görüşýänçäk. Abone boluň zaten diýginiň neme. Bu aýdanlarymyzy peýdaly diýip pikir edýän bolsaňyz abone boluň, laýk basyň. Peýdasyz bolsa laýk basmaň diýeýin, näme diýeýin başga. Ony Sapar aga aýtdyrmaga öwrenişipdir-dä. Şu nirden neme diýen seredýän bolsaňyz, biz plan ýerden seredýäs diýibem ýazyp bilersiňiz. Bize biraz gollaň, şeýdip iň bolmanda. Hawa. Bolýa onda sag boluň men rugsat berseňiz. Bolýa, bolýa sag boluň.